Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Sähra. Türkmenistanyň banklaryny özleriniň plastik bank kartlaryna pul geçirmäge baran türkmensanlardan öz işleýän idarasynyň ýüriti guwanama talap edilýär diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Neşriň 6-njy noýabrda çap eden maglumatyna görä gürrüň edilýän guwanamada banka baran döwlet işäriniň häzirki wagtda zähmet ýa saglyk diýinjalşynda ýa-da töleksiz zähmet diýinjalşynda da tasdiq edilmeli. Eger şol guwanama bolmasa onda raýatyň plastik bank kartyna pul geçirmegine ruhsat berilmeýär diýip neşir belleýär. Bu maglumata Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleri hem tasdiqlap, olar plastik bank kartlaryna pul geçirmek üçin banklara baran raýatlardan öň haýsy idaradan näçe aýlyk alýandy hakynda guwanama talap edilen bolsa, indi şol güni işäriň zähmet diýinjalşynda da baradaky guwanamanyň hem soralýandygyny aýdýarlar. Inni sen haydi daran işyari bolson şöyle daradan sen häzir sen şol plastik karta pul oýmak eden bunun zähmet ruhsatyndan ya bolmasa saglyk ýagyň sebäpli işe çykyp bilen okmy ya bolmasa ýör hasagyny töleksiz zähmet ruhsatyndan ine şular sorulýa hem de şol sebäpleri tasdiq edýän resmi dokument ýani guwanama talap edilýär. Dip Aşgabatly ýazyjy we sinçi Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Bugaýew paýtagtyň käbir önümçilik kärhanalarynda işleýän raýatlaryň ençemesine salgylanyp şol guwanamaları almaň hem o diýen aňsat däldigini belleýär. Onuň sözlerine görä raýatlar agdalýan guwanamany almak üçin öz işleýän idarasynyň ağzyndan iki ýol başçysyna ýüzlenip olaryň muňa garşy däldigini tasdiqlatmaly bolýarlar. Türkmenistanda raýatlaryň türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna öwürmeginiň ýeke-täk resmi ýoluna, ýagny plastik bank kartlaryna pul geçirip, olary daşary ýurtlaryň bankomatlarynda naqdlaşdyrmak mümkinçiliklerine girdilen soňky çäklendirmeler we olaryň sebäpleri barada ne bank işgärleri ne de türkmen media serişdeleri tarapyndan ilat köpçüligine häzirlikçe maglumat ýa-da düşündürüş berilýär. Emma bu täze talap türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan naqdlaşdyryp bilýän maliýe serişdeleriniň möçörüne täze çäklendirmeleriň girdilmeginiň ideýanyna gawat geldi. Şu ýylyň başynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky raýatlaryň daşary ýurtlarda bank kartlary bilen amala aşyryp bilýän gündelik amallarynyň möçörüniň 600 Amerikan dollaryndan 200 Amerikan dollaryna çenli çäklendirilendigi ma'lum etdi. Galybersede yerli tinçilaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bu çäklendirmeleriň Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany we iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändi aýdylýan döwürde valutany ýurdun içinde saklamak üçin edilýän tagallalaryň bir bölegi diýär. Plastik kartı pul geçirýänlere ağır adım noğusu durmak için gerek. Bu züga oýlanşyk edilýän bir hile gatşykly bir emel bir işe idare ýolbaşçylarynyň da köpütün şeýle guwanamany isprafkan bermejegini bilýär. Onu başga bir geçirýände meselem bir ýeri boş hof bar, ogly we aýaly geçirýände bir ulur otaýly jemaýatam ýok, maliýe ýalňyşlygym ýok. Bir hatda adamlaryň hamaly etmek, eýdip plastik kartlaryda pul geçirmegini şäklendirmek üçin edilýän iş. Dip Bugaýew gurrun berdi. Ýatlap geçdik 2016-njy ýylyň ýanwaryndan bäri Türkmenistanda dollaryň sowdasy resmi taýdan togtadyldy. Şondan bäri daşary ýurtlarda sowda edýän ýa-da okuyan türkmensanlar türkmen manadyny bank kartlaryna geçirip diňe daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan dollary naqdlaşdyryp bilýärler. Munyň bilen bir wagtda ýurdun gara badarlarynda dollaryň bahasynyň gün-günden ýokarlanmagy dowam edýär. Häzirki wagtda Aşgabatyň gara badarlarynda bir Amerikan dollarynyň bahasy 3 manat 50 teňe möçörünäki resmi kurs narhyndan 2,5 esse gymmatda, ýagny tas 9 manada ýetdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurdun ykdysadyetiniň ösüş depginleri barada ýygy-ýygydan tekrarlasalar-da dollar çäklendirmeleri we olaryň ilata ýetirýän täsirleri barada kelam agyz söz aýtman gelýärler.